Lan çocuklar bar bolsa şoň agzynda durandyr pökgün ýatmy diýip. Bilemok sizde barmy bizde bardy bir köçäň ullakan ýumurtgalary iki sapar ýokary uçuryp depip berýär ol ýaňky togalak pökgi ýumurtga öwrüläýýär. Pökgiňä bir zadyny ýigrenýän şifrçydyr haçan görseň şifrdedir. Iň legendarny pökgi şudur. Bu pökgiň ady myžžyk. Näme üçin myžžyk bilýäňmi? Oglanlar bilýändir. Şony alla bara gitdi. Garagum ýa Sahara çölüň orta arasynda oýna ýene öl bolýar-da şo pökgi. Oýun başlamaka ilki stena meçatlap meçatlap guratýar ony. Hawa. Soňam haçan warataňana barýaň-a ejeň depýäň gözüňi ýumup dep, gözüňi açyp dep baryp waratanyň ýüzüne degýär. Özem şeýle bir pordy maňa ýüzüme degip gördi. Diýýär, joram men gelip gitýärdim.